Ana akjam geldik. Agşam habarlaşarys. Öýderäk bolarsyň-da, bormy? Waý ana adaglymam gelipdir-dä. Hany şumy? Hawa. Barmada. Bar bol. Ogmy näme işleýäň bu ýerde? Kim bu? Ýegenim. Nemem bu ýegeniňe meň kimdigimi aýtjakkäm, tanyşdyrjakkäm meň bilen? Bu meň genjem Döwran. Ha? Gelnejeň Döwranmy? Hawa. Gelnejeň. Ha? Ha, gelnejesi men. Ýör çolaşan, çaý içeli ýör. Gybat edeli ýör. Garaşaý men saňa. Gowy gelnejesi görkezjek. Çekimdäki ýalňyşlar. Halypa bir aýdan bir gelin alyp kowupdyryn-a how. Günortan ýatyka täzelenen bankalary şakyr-çukur öýdäki näme etjek bolýaň diýipdir. Kakasy gyşa samat ýapjak bolýan diýipdir. Sen bäri gyşlajagam bolýaňmy diýýär, diýýär bir aýdan kowupdyryn eken-dä how. Biri özüni asjak diýip mal ýataga bardy, o bilinden asyp dur diýýär-de, bokurdaňdan näçe basaňok diýip duran Aňyrdaky aýdýar, düýn asyp gördüm, muň bogýar diýýär. Şol ýa gyzykly wakalar zatlar durmuşdan alynýan zatlar-da hemmeden. Aýtjak bolýan anekdot durmuşdan döreýär-de durmuşdan. Mollum sapak soraýar, Tureý nämäň tizligi çaltdyr? Tizlik hakynda sapak soraýar mollum. Oňa okuwçam turýar-da, Mollum men bilýän diýipdir, syklyňky diýipdir, şşt etseň, bilmediň otur. Nämäň tizligi çalt diýip dur, mollum kül çatyryňky diýipdir, bilmediň, mollum men bilýän diýipdir, iç agyryňky diýip dur, düýn kakamyň içi geçdi, ony ejesi sygyrybam ýetişmedi, gygyrybam, gör baragyna syçdy ejeňki diýýär diýýär. Çagyryň tizligem çalt-da, tuwalet ýaly göçýär, diňe ejegi sygyrlyk ýaly göçýär. Ýaşuly pata baryp duran çäýnegine sudurýandyr. Mana saýypdyrlar-da oýna diýip. Demläp berdi, bir giç duran gymyrdap ugrapdyr-da. Gyzyny sikerim, gyýmany ýyrtyp barýan-da, galyp barýan-da. Häzir gelýän ejeňiň keýnine diýip, aý çygarada kenne, öňki bir zabor ýok. Gyzynyň keýni galgap gelýän-de, aljyrap, hazyrdyklap. Aýal keýpinemi, ýer sal ejeňkeň ýer sal diýip donuny baglap gelýär. Ýaplap dur, ezizim şun ýaly aljyrap geldim, taýyn ýatdym. Gyzyňyz keýin ýaşlar ýaman erbet gyzyňyz keýin. Çäýnege tudurýan ýerim alypdyrlar ejeňkeňler diýip, indi özüm demläp alyp gitjek ejeňiz keýin galyp diýip. A ertesi ýene galgap gelýän-dä. Ylgap, aýalym okurynja trýapkajada ýatanda. Ýaşuly aýdar, Tur mellegiňde gowaça çöpüň ýanýar, ýerşeňi kem ollaň çöpüni otlaýypdyrlar da biri. Buza ýaplatmaryn garyp arkaýyn ýatyr diýýär gyzym diýýär. Amannazar halypa Amannazar halypa Murgap ýoldan gelýärkä bir maşynyň götünden kakýar-da, Tizden kakan günäkär Amannazar. Çykyp nirden-äý sen diýipdir-de. Olam agam men Baýramalydan diýipdir-de. Onda bir wagt boldy götüň görýän. Tölejek diýip aýdanok diýýär. Aman dost diýipdir ana, ýaşlaram bagtly bolsun. Täze gelniňem aýagy düşsün diýip dur aňyrdan bir düşmedin-ä ejeň sikeýin diýip. Näme diýýäň o sen diýip. Eginden düşmedinden bolýar-da aýagy. Salowmaleýkim, arassa ýumurtgaň ýokmy diýip duranyň üsti haparakdyr-da. Bäşinji gün metjide bar gyzyňky nähili ýumurtga diýdi. Kimden algyň bar bolsa ugrat şuny ertir getirip berýän ökündirýän häzir begesi balyk üçin diňle. Algydarym algynar drini drini näçe kişä bergiň bar haçan berjek bergilerini heý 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 öz puluma boldum zar heý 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 haçan berjek bergilerini heý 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 öz puluma boldum zar Allaň maşennik ady sen Dönüp-dönüp tilkimi ýaşagan sen Iň bolmanda ýarsyny ber-ow How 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 Azam bolsa razy men Dew-dew-dew Iň bolmanda ýarsyny ber Heý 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 Azam bolsa razy dogan bergin getir. Çalaja üfle. Üflemeli bolsa üfläýer. Wow. Agzyňy bir ýuwaýmaly-la. Näme etdiň muny? Men üfledim, özi öçdümiň. Çalaja üfle.